Şu gelin adamsy daşary ýurda işlemäge giden bolsa gaýnene şu gelini ganatynyň aşagyna saklamaly. İtikläp gelin sen bire itikleýärler. Neme ondan soň gelinem işleýän bolsa daşary gitse hökmen onu bir polisiýe bolsun meheme bolsun onu peýleýär. Biriniň eline geçmez ýaly şonu täbi ýaş hem diýse näme zatlar bilen gözüni başyny aýlady o geliniň. Ana halky polisiýalar şeýit gorýarmy? Namusyny şeýit gorýarmy? Ýöne gaýnene şonu sen gyzyňy näýletip gorýaň? Geliniňem şeýit goramaly. Gelin diýenden soň gelin diýip bara şonu duşman gözü bilen seredýärler. Ýöne gelinem bir enäniň çagasy. Öňünçe öz gyzymy ýerine goýup görmeli. Men gyzym şeýle bolsa men näme derdim? Şoň gaýnana şeýle men ýaly hereket etse men näme derdim diýip şonu öz gyzyň ýerine goýup görmeli öňünçe. Onu iti başka ýerde ýaşy o gelin mene şeýle pikir etdim. Başka ýerde ýaşy onu gutbasty edip kapysyndan girdiler. Açar bolmaly olaň elinde bolmasa näle açyk ýeri bilýär. Şeý dip kamera çekip başladylar. Kamera çek sen adamy çek, gelinini çekme. Gelinini öýüňe äkit üýdürüş ber. Bolmasa aýrylşdy. Oglum islemeýän bolsaň. Aýal bilen erkek är aýal diýel.